Hey guys, today we're going to talk about these, that, these, those. Bugün biz siz bilen these, that, these, those diyen görkezme çalışmalarına serederiz. Buları öğrenmemizden soň bolsa İňlis dilinde garnaşlar nähili adlandyrylýar, şonu öğreneriz. Indi bolsa these, that, these and those diyen sözlere seredeliň. Aslında bular görkezme çalışmalary bolup bir kıyın tema däl, ýöne ýalňyşdyrýar birazajyk bizi. So these words are not difficult to learn, but they might be a bit confusing. So today we're going to look at it. So the first one is birincimiz this. This, okay? This demek şu demek. Şu, yani maňa ýakyn bir zat bolmaly we bir bolmaly. Şo görkezýändim. For example, this marker, right? This watch. Yeah? Yani şu telefon, şu televizor, şu koğuş, yani men yanımda bolmaly we ýekece zat bolmaly. Okay? Near, maňa ýakyn, and one, we bir bolmaly hokman. Near demek ýakyn demek, far demek, daş demek. This flower, for example, bu gül. So bu şu diýelim. So the next is these, okay? Aslında bir hil aýdylanyna meňde şäli these, right? Ýöne bunu this dip gitgaýtýaňyz, buna adajyk these diýäňiz, right? These are. These bolsa bular ýa-da şular bolýar. Şular ýa-da bular. Yani ýakynnaky ýöne köp zatlan gurrungy. Meselem aýdalyň these rings, right? Şu ýüzükler, right? Ýa-da these pillows, şu ýastyklar. Ya da these phones, şu telefonlar. Yani maňa ýakyn bolmaly we can zadyň gurrun bolmaly. Birden can bolmaly, okay? Yani 2 bolup biler, 3 bolup biler, 4 bolup biler tapadýar, but more than one, okay? So this one, okay, bir zadyň gurruny. These more than two, okay? 2den can bolmaly. Ve this bilen birlikde bolan üçin is to be işli ulanylýar. These bilen are ulanylýar. Okay? Meselem bu mening telefonum diýsek, this is my phone diýer. This is my phone, right? This is. Bu mening telefonum, yani maňa ýakyn. Egerde men these are diýsem, these are my phones diýsem, bular mening telefonlarym diýen, right? These are my phones. Bu taýdaýan birlikde dur. Bul mening telefonum, this is my phone. Yani these are my phones, bular mening telefonlarym. Onda this sizde bu bolýar, size ýakyn bir zat, yani eliňizden ýetýän ýerlerine zatlara diýäňiz, bu birlikde bolmaly, right? Meselem this marker, this phone, this TV, this laptop, şolar ýaly. These bolan eýem, olaram size ýakyn eliňizden ýetýän zatlar ýöne köplükde bolmaly. Onlar, bu gyýlar, bu ýastyklar, bu öýler, right? So these girls, these boys, these phones. Erde siz zata seretseňiz, onu zat hol ýa-da şol bolýar, okay? So, hol ya da şol. Okay? Eýem bul sizden daşda şol diýäňiz. For example, I want that coat, right? Maňa şol palto gerek. I want that coat. Şol. Eýem men elim ýetenok, menden daşda, it is far, right? Menden daşdaky bir zadyň görüňi, ýöne bilen bir zat. Okay? So, şol koýnok, that dress. Şol oglan, that boy. Right? That phone, şol telefon. Yani sizin eliňiz ýetenok, daşrakdaky bir zadyň gurrun etdiňiz, okay? This flower, bu gül, ýöne that flower eýem şo gül bolýar, okay? Those bolsa eýem köp zadyň gurruny, ýöne olam sizden daşda. Bulan far. Ýöne many, okay? Ýöne köp. For example, those birds, right? Şo guşlar. Men elim ýetýänler, maybe I'm talking about the birds in the sky, right? Men asmana guşlan gurrun etýändir. And I'm saying like, wow, look at those birds. Wow, seret o guşlara diýen, right? So guşlara elim ýetýänler, ýokarda uçup barýanlar we köp olar. Şoň üçin those birds diýen. Egerde bir guş uçup barýan bolsa, onu men diýerdim, look at that bird diýerdim, right? Şo guş öteret. Ýöne those birds eýem şo guşlara öteret, right? Eýem daşda, ýöne köplük. Onu tapawdy zat, bir zat ýöne menden daşda, those köp zat olam ýöne menden daşda. Meselem şo koýnok näçeden niýjek bolsak, how much is that dress? Right? How much is that dress? Şo koýnok näçeden? Agerde how much
are those pens deysem. Onu berde görýän how much is that bilen is ulanýan. Those bilen are ulanýan. Sebäbi bul köp zadyň gurrungy, right? Pens. How much are those pens, right? Şo ruçkalar näçe denýän. Ýa-ni köp zadyň gurrungyny aýtdym. Gelin birazcık meselemlerde seredelim. Mesela, what is this diýär, right? What is this? Diýelim ýakynjygymda avtobus dur. Menem diýen, what is this? Right? Bu näme? What is this? Sizem aýtýaňyz, it's a bus diýäňiz, right? A bus. Bul avtobus, it's a bus. Sebäbi ýakynymda dur. Şoň üçin what is this diýip soradym. Ýa-da what is this? Sizem aýtýaňyz, it's a marker, right? İkinci seredelim, what is that diýän, right? What is that? Ana o barýan näme onu, right? What is that? Ho näme? Sizem aýtýaňyz, it's a helicopter, right? Ol vertolyot, it's a helicopter. Daşda var ya, şoň üçin gödüňize getirin, daşda duranlar, o näme diýän, right? What is that? Ýene de, what are those diýär, right? Şolar näme, holar näme? Sizem aýtýaňyz, they are birds, right? Olar guşlar. Täzeden daşda şoň üçin hem those diýdiňiz, right? What are those? Those are birds. Ya da, what are these? Elimde kitaplar dur diyelim. What are these diyen, right? Bular näme? Sizem aýtýan, they are books. Ondan, what is this? Şu näme, right? What is that? Ho näme? What are these? Bular näme? What are those? Holar näme? Okay? Kynäl anlatacak tema. Ýöne köpräk üstünde durmaly. So, now let's look at the members of the family. Right? Indi bolsa Maşgala agzalary nädip aýdylýar ingliz diline. Gelin şonu öwrenelim. Indi seredin. Birinji bilen grandfather and grandmother. Okay? Grandfather and grandmother. Ene ata, baba, mama. İkiden bir. Grandfather and grandmother. Okay? So, mother and father, ece ve kaka, mom ya da dad diýip bilýäňiz. Right? Yani mommy diýerler, daddy diýerler, dad, mom, her hili. So, sister, brother, right? Gyýjygy gyýz dogany, brother, oglanjygy oglan dogany, right? Siblings bolany ikdem. Teredin, meselem, I have one brother. Men bir oglan doganym ma. Ýöne sizin bir oglan, bir gyýz doganyňyz bolup biler, right? Ýöne şo ýagdaýda I have one sister and one brother diýip oturamzokda, I have siblings diýär, okay? I have siblings. Ýöne bir jigiňiz bolsa, gyýz jigiňiz ýa-da gyýz doganyňyz bolsa I have a sister diýäňiz, bir oglan jigiňiz ýa-da doganyňyz bolsa I have a brother diýäňiz. İkiden ba bolsa, onu siblings diýäňiz. So, aunt and uncle. Köp ýagdaýlarda auntie dem diýerler. Auntie, right? So, aunt demek daýda, uncle daý, okay? So, sister-in-law. Indi seredin, şu in-law bilen bagly zatlaryň hemmesi ýanky gaýyn tarap zat şolar aýdylýar. Sebäbi law demek kanun, onun kanun tarapyndan jigi. Kanun tarapyndan jigi taňa kim bolup biler? Sen gelnejeň bolup biler. Geline de bagly bolup biler, okay? Täze ingliz dilinde gelneje de sister-in-law, bagly adam sister-in-law, okay? Ede şolar ýanky brother-in-law, ýurji zat diýäňne brother-in-law. Hemmetiniň ýerine in-law hoş gitýär. Aýdalyň mother ece bolsa, näçe gaýny etmek üçin men mother-in-law diýän, okay? Gaýny etmek üçin father-in-law diýän, right? Edil şolar ýaly men gaýny bile gaýny tama, men olan gelinleri bolýan, kanun tarapyndan gyýdym diýen ýaly gurlaýarlar, right? Daughter-in-law diýerler. Sebäbi gyýdym diýen manysynda daughter ulanýar, right? She's my daughter, right? Ol men gyýdym. So, son oğlum bolýar, okay? So, for example, he is my son. Daughter and son, okay? So, daughter and son. Okay, daughter and son. So, onu men gaýnyny bilen gaýna tamam, daughter-in-law bolýar. Okay? So, husband bilen wife, husband ýollaşyň, wife geliniň bolýar, right? Husband and wife. So, nephew and niece. Yegen ve yegençe ýalňyşmasam, meselem men dogunmyň çağalary maňa nephew and niece bolýar. Okay? Ýani yegenem bolýar şeýledem. So, oglana nephew diýär. Gyýda niece diýär, okay? Erkek dogunmyň çağalaryna. So, the next is cousin. Cousin men daýdamyň, daýymyň çağalary maňa cousin bolýarlar, right? Cousin. Okay? So, granddaughter and grandson. Granddaughter bolany gyýda aýdyly aýdylýar, grandson ogul aýdyly aýdylýar. Iňe täzetem garnaşlar. Garnaşlar diýmek ingliz dilinde relatives diýilýär, okay? Relatives. Ýöne bir garnaş bolsa relative. For example, he is my relative, okay? So, relatives garnaşlar bolýar.
Şonuk bilen hem 4-nji tapamyzy jemleýär. This, that, those, these. Näme diýeni öwreniňiz ve members of the family. Ve maşgala agzalary ingliz dilinde nädip aýdylýar. Şonu öwreniňiz. Näme etmeligini bilýäňiz, aşağı geçýäňiz. Belki de videolary görýäňiz, belki de öýüşleri ýerine ýetirýäňiz ve görüşýänçek. Bye bye.